Salam watandaşlar. Sag-aman oturanmysyňyz? Şu gün men siziň bilen Türkmenistanda döwlet ýok, häkimiýet ýok, prezident ýok, prokuratura ýok, polisiýaň ýokdugyny subut etjek, şo hakda birazjyk gürrüň bermekçi. O taýda diňe banda otyr. Daşyndan gelip komanda edýänler, gelmişekler bar. Onam häzir Türkmenistanyň Konstitusiýasyna ýazylan maddalaryň üsti bilen size subut edip berjek. Ynha, şu soň üýtgedilipdir-de, men indi toşna biljek däl, belkem ýalňyşyp bilerin. Ýa şu on dokuzynjy, ýigriminji ýyllarda ýa-da 21-nji ýyllarda goşmaça ýazylyp, ýazylan Konstitusiýanyň maddalary. Ine, şu wagt üçünji maddasyna, üçünji maddasynda şeýle diýýär-de, Türkmenistanyň öz ygtyýarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar diýýär. Ýalan-da. Halk tarapyndan hiç zadam amala aşyrylanok. Diňe şol köşkde pampersli ýaşulular, bir topar osurak deputatlar, ýene şoňa meňzeşler. Häzir yzyny dowam ederis häzir. Halk döwlet häkimiýetiň ýeke-täk gözbaşydyr diýýär. Indi türkmen milleti häkimiýetiň ýeke-täk gözbaşy-da şeň halky öňe sürýär. Ow. Halkdyr diýýär däli. Halksyz diýýär biz hiç zat edibilemzok diýip ýazylýan ştaýda. Ýalan. Diňe konstitusiýanyň ýene maddasynda kitabynda ýazýarlar. Arka tarapdan başga zat edip otyrlar-da. Diňe ters. Türkmenistanyň halky öz häkimiýetini gös-göni ýa-da wekilçilikli edaralaryň üsti bilen amala aşyrýar diýýär. Ýalan. Halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimiýeti eýelemäge haky ýokdur diýýär. Ine, by şujagaz bölejik ýerini öz bähbitleri üçin ýazýar. Halkmy, halk bilimsiz, ylymsyz, bu ýazylan zada aňam ýetenok, düşünjesem ýetenok-a. Köşgüň içinde öz-özüňizi gyrlyşyp, öz-özüňizi düňderip, ogurlyk edip, küntçilik edip, lolçulyk edip, parahorluk edip ýörsüňiz. Halkmy şu zatlary etjek? Halk iýmäge çörek tapanok, iş tapanok-a. Öz bähbidiňiz üçin çykyşaga ýerini ýazypsyňyz. Tak, indi dördünji madda geçeliň. Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr diýýär. Indi türkmen milleti gymmatly diýdigi-de, halky içe-de göreňok. Aýak aşagynda halk. O daşary ýurda gelip, içinde iş ýok, galyň mende daşyna geldi. Çagalaryny eklemek üçin bolýala şu kynçylyk geçer diýip sesini çykarmady. Hawa. Indemä ýollaryňyzy ýap, ýollary ýapyp koronawirus diýdiňiz, ýene gör diýdiňiz, ýollary ýap indem açaňyzok. Onam häzir aýdyp berjek näme üçin açmaýanyňyzy. Ýa yzyny okaýyn. Adamlary goramak, gollamak we oňa hyzmat etmek döwlet häkimiýet edaralarynyň baş wezipesidir diýýär. Kagyz ýüzünde ýazylyp ýazylypdyr. Diňe keýp edip ýörsüňiz-ä. Wezipäňizi bileňzog-a. Wezipäňizi bileňzok. Borjuňyzy ýerine ýetirmek-ä beýle-de dursun, nähili wezipede oturanyňyzam-a bileňzok. Bir zady bilýäňiz, biri firma açsa, üstünde oturýaňyz-da. Gremed edýäňiz, nalog salýaňyz. Döwletiň nalogynyň daşynda nalog salyp işletmäge bereňzog-a. Olaram yzyndan bir bahana bilen türmä ugradýaňyz. Döwlet her bir raýatynyň öňünde jogapkärdir diýýär. Hany seň jogap berýän zadyň näme? Nämä jogap berýäň? Daşary ýurtda konsul işleýär diýip jogap berýäňmi? Konsulyň-a ýapyk. O konsulyňda konsulyň işgärleri gedaýa bilet satyp aýlanyp ýörler. Aýmyrat diýilýän şoňa meňzeşler bil satyp ýörler 2000 dollardan, 2500 dollardan. Ine sen konsulyň işgäri. Hiç zada jogap berenok. Mafiýa bu. Ýa başda aýtdym-a. O taýda prezident hem ýok. Konsul işgäri hem ýok. Polisiýa hem işlänok, prokuror hem işlänok, mejlis hem hiç zadam işlänok diýip aýtdym. Indi işleýän, işlemeýäniniň sebäbini şu maddalaryň üsti bilen size düşündirip otyryn-da watandaşlar. Raýatynyň, raýatyň janyny, at-abraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy el degirmesizligini, tebigy we birnäçe hukuklaryny goraýar diýýär. Hiç zadam goraňzog-a. O şor basyp ýatyr Türkmenistany. Şor basyp ýatyr. Ne ekin bar taýda, ne dekin bar. Ne öý galdy, ne öwzar galdy, ne hojalyklarda normalnyý adamlar ýaşamaga hukuk galdy. Hany bu ýazýan zatlaryňyz-a bir zat, etýän zatlaryňyzam başga zat. Bu maddalar, kanunlar-a arasy ýer bilen gök ýaly edýän hereketiňiz, ýer bilen gök ýaly tapawudy. Diňe halkyň üstünden basyş edýäňiz. Hany jogap beriň çykyňda bir gürläň. Hiç kim gürlänok. Sebäbi gürlemäniň sebäbi siz şu maddalary, şu konstitusiýanyň şu ýazylan zatlaryny hiç birinem ýerine ýetireňizok. Ynha siz ogurlaýaňyz halkyň hukugyny. Ynha siz küntem siz, lolam siz, ogram siz. Nirde erbetlik bolsa diňe sizden çykýar. Sizden çykýar. Watandaşlar, hemmäňizden haýyşt. Hemmäňizden haýyşt. Ynha şu maddalary telefonlaryňyza ýazyň. Şol Işlänok-da, ýöne işlemese-de şony telefonyňyza ýazyp goýuň. Öňüňizden polis çykdy, mysal üçin, yrsara ugradymy, göni ine pylançy maddada ine şeýle ýazykly. O nähili sen şu konstitusiýada çykan madda sen boýun bolaňokmy? Näme üçin men sen meni sakladyň? Näme etdim men? Men konstitusiýa ýazylan maddasyndan daşyna çykamok. Göni şeý diýiň. Sebäbi bu poklar maddada düşünenok, konstitusiýada düşün, hiç zada düşün, olar diňe jübi pul. Nädip halky ezmeli, nädip depesinde şänik döwüp siziň hakyňyzy, hukugyňyzy almaly her ädimde. Ýol bermäň watandaşlar. Öz şu konstitusiýanyň şu maddalary işlemeýänem bolsa talap ediň. O näme üçin işlänok onda diýip soraň. O näme üçin ýazyldy diýiň. Onda äkidiň-de ýakyň diýiň. O Serdar Berdimuhamedow o prezident bolup, o ýalan saýlawy neme edip, o prezident bolup ýalan prezident. Ol eliňem-ä şu konstitusiýaň kitabyň üstünde goýan bolup men halkyma eýderin, beýderin. Üç aý boldy, näme etdiň? Eý, eden zadyň barmy? O siz dagy how o Käbä zyýarata gidýäňiz. Haram-ow siz-ow. Käbä zyýarata gitmek-ä beýle-de dursun, şo tarapa seretmegem günä size. Günä size, haram size, şo tarapy Käbä seretmegem günä size. Indi halkyň öňünde aý indi şo tap gitdi, ho-o, aý indi bu sereder, sereder diýdirjek reklama etýäňmi? Seň reklamaňa halk düşündi indi, kimiňdiň, kimdigiňizi tanady millet. Mafiýadyňyzam, terroristiňizem halk tanady. Ýokardakylar. Banda, gruppalar, tanady millet. Wagtyňyz azaldy, azajyk şu millet bir düşünsin, azajyk bir. Tak doly bir düşünenok köpüsi. Düşündiriş işini geçýäsem, geçýäsem, geçersem. Hakymyzdan hakynam talap eder millet. Kresläňizem basym boşadarsyňyz. Özem kanunyň üsti bilen, kanuny ýol bilen. Ýöne siz haos döretjek bolarsyňyz. Haosa biz ýol bermejek bolarys, ýol bermeris ol haosa. Halka gaty gowy edip düşündireris. Watandaşlar, şu zatlary gowy edip kelläňize alyň, diňläň, giriň. Halkyň sesini kanalyna giriňde gowy edip diňläň, çagalarymyz üçin, gelejegimiz üçin şu zatlary biz hökman ýerinde goýmaly. Bize bolmasa gelejegimiz ýok watandaşlar. Biz haçana çenli daşynda gul bolup ýaşamaly. Ine siz ýaşsyňyz. Ine men indi özüm 63 ýaşymda-da. Men indi öýüme gidibilemog-a. Men çagalarymy görübilemog-a. Eliňe ýa ýarag almalam bolsa alarsyň-a basym. Bir başga bir ölüm. Ýarag taparyn. Eýrandan girerin. Aňyrdan bir grupba dörederin. Eýderin, beýderin. Öläýjek. Ýöne hakymy gidirmejek däl, watandaşlar. Oýanyň, haýyşt hemmäňizden, oýanyň, wagt boldy. Beýdip o daşynda sigan ýaly aýlanyşyp ýörmäň, nirde bir iş barka diýip. Tamam boldy. Türküňem bitýäni, Orsýetiňem bitip otyr. Biz diňe Watanymyza dolanmaly, Watanymyzy elimize almaly. Parlament sistemany gurmaly. Bize prezident, prezident gerekkä bize. Şu kanunlar ýöremeli. Watandaşlar, şu kanun hemmämize degişli, şu ýöremeli, şuny biz ýöretmeli. Ýöretmek üçin hem biz talap etmeli. Ine, ýene ýazýar. Raýatyň janyny, at-abraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy el degirmezligini, tebigy we birnäçe hukuklaryny goraýar. Ýaňam aýdaýdym öýdýän şu setirleri. Her bir raýat konstitusiýa, kanunlar bilen öz üstüne ýüklenen borçlaryň ýerine ýetirilmegi üçin döwletiň öňünde jogapkärdir diýýär. Raýat jogapkärdir. Watandaşlar jogapkärdir, aşaky gatlak, raboçi, işgärler. Öz nemesi üçin, çagalary üçin işe gider, geler, kanundan çykmaz. Bu jagaz ýazan zadyňyz size degişli. Siz kanundan çykyp otyrsyňyz. Siz kanundan çykyp şeýdip, şeýdip otyrsyňyz. Ynha, näçe ýyl boldy bir 4 ýyl-a bolan, 4 ýyl boldy-da. Neme Aşgabatda öňe Lenin köçedi. Soň Türkmenbaşy şaýoly etdiler. Şo Türkmenbaşy şaýolunda täk o zat birinji parkyň çep gapdalynda podwalda adwokatlaryň otagy bardy. Aý indi şu taýda podwal. Aý ýedi-sekiz sany adwokatlar, hersiniň öz komnaty bardy. Aý bir ýoldaşymyzyň biri bir iş boldy. Indi şu taýdan adwokat tutmaga bardyk-da. Adwokat tutmaga bardyk welin, indi tölegi bar, indi bolýar, indi töläris. Ýöne, hany düşündir. Aýdýa, indi sledstwo gidip gidip başlady welin, haýsy ine pylan ýerden pylan nemede etrapda sud edilmeli. Ine pylany sud etmeli. Eý pylan sledowatel ine pylany pylany alyp barýar diýip. Hä, onda o taýda diýýär, sudýa pylany, onda ýene bir sudýa bar pylany, ondan prokuroram pylany, pylany. Hawa. Diýýär, aý diýýär, o taýda diýýär, men diýýär, olaň diýýär, hiç birinem tanamok diýýär. Menem diýdim, eý-waý, sen aklawjymy? Hawa, aklawjy bolýan bolsaň, ony tanamak nämä gerek diýenleri. Sen biziň işimizi alyp barýaň, tanama-da, şu taýda wystupать et, ine şeýle, şeýle, ine aklamak üçin şu taýda şunuň ýaly ýalňyşlyk goýberdiňiz, ine şunuň ýaly, kanunda şeýle bolmaly diýip, sen ine biz şu raýaty goldamak üçin seni tutýas diýsem, çe aňyrrak meni çekdi-de bara, bu taýda meň ýene diýýär tanşym ýok diýýär. Onda men diýdim, znaçit diýdim, o ýerde tanşyň bolmaýan bolsa diýdim. Hawa, pul bilen düzedilýär diýdim. Şo taýyny diýýär, pul bilenem düzetip bolanok diýýär-de. Onda näme diýdim, onda näme üçin ştada otyrsyňyz diýýär, na podwalda özüňizem ýedi-sekiz sany diýýär. Aý diýýär, agam diýýär, dogry düşünäý diýýär. Men hem gülkim tutýar, hem gaharym gelýär-de. Men maňa düşündir diýende, nädip men dogry düşünmeli diýende. Ahyry bolmady-da. Aýtsana-how erkek ýaly diýdim. Men näme mys-mys diýip dursuň, Mustafa diýsene diýdim ýaňky. Agam diýdi, kanun ýöränok-ow diýdi. Kanun ýöränok diýdi. Men diýdi, senden ýalan sözläp puluňy alamsoň, o taýda diýdi, gürläp diýdi, boşuna diýdi, iş bitirmejek bolsam, näme işim bar diýdi. Hä, sen şeý diýsene diýdim. Ine diýdim, ine erkek ýaly maňa mertlerçe sen jogap bereniň üçin ýene sag bol diýdim. Ine, aklawçy işlänok. Isledilsin edenini edýär. Prokuror edenini edýär. A prokuroryň üstünden bir ýerden ýokarrakdan bir ýerden zwanok gelse, boldy, şo basmaly däl adamyny basyp goýberýärler, üstüne ýükleýärler. Sebäbi ol biri haram iş eden, oň götüni ýapýar-da, aý maňa diýende zwanok geldi diýýär-de. Sebäbi birki sany prokurory tanaýardym-da. Welin, şonda Agzyndan çekip-çekip, dilinden çekip soraýaň-da welin, şuňňala-ow ýagdaý diýýär. Äý, beýtmäň-ow diýýän-dä. A şeýdip şoň biri işden çykyp gitdi öz arzasyny berip. Biri şoň arzasyny berip, soňundan şol işden çykdy-da. Başgarak bir nemeräk ýerlerde iş, firma açdymy, näme etdimi. Beýtmäň-ow, adamlaryň günäsine galyp ýörmäň-ow diýdim. Günäsiz adamyny türmä basyp diýdim. Ine, watandaşlar, şoň üçin hakyňyzy, hukugyňyzy soraň, şu madda kän. Telefonyňyzda ýazyň, Türkmenistanyň içi bolsun, daşy bolsun, şu zatlar ýöränok, kanun işlänok, ýöne dursun ýanyňyzda, zyýan etmeýär. Sebäbi bir topar polis tupoýlar düşünenok şu zatlara. Düşündiriň, töweregiňize-de gelilmez. Şo prokurory bolsun, beýlekisi bolsun. Oka, okap çykyp beriň telefondan, ha şuň ýaly. Näme üçin şeýle? Men talap edýän diý. Talap edýän şuny. Hany içinde tanyşlaryma bir sanyny şeýdip düşündirdim bola, gaýy-paýy saklaýar boli. Hany şu şuny ýaly, şuny ýaly hereket ediň diýen boli, edýärler boli. Ýok, aý agam sag bolaý diýýär. Saklana-ow indi, saklasa-da şunda bir gezek neme etdi ol, ine meň nomerymy belledilermi nämemi diýýär. Indi men gaýy saklanok diýýär. Ynha, görýäňmi rezultat. Ine, şuň ýaly hereket ediň. Goýuň telefonyňyzy, ýazyň, ynha diý, ine, gel-ow, näme men senden indi üýtgeşik nemäm ýok diý. Ýa saňa diý, basyş etjek bolamok, polis bolsa. Ine diý, kanun näme şu? Ikimize-de degişli, şu hemmämize degişli diý. Daže prezidente-de degişli diý. Haňk-huňk edebilmez. Bolýa watandaşlar, sag boluň, şu kanunlary öwreniň. Öwreniň, diňe size peýdasy bardyr. Aý şu kanun işlänok diýmäň. Köp ýerde ýörýändir kanun, işleýändir. Düşündiriň, gaçyp gider töweregiňizde. Polisler gaçýandyr. Haýsy bir edara barsaňyzam, häkimlige barsaňyzam, o näme, indi kanunda şuň ýalak ýazar. O näme üçin? Raýata seretmeli, raýatyňy gollamaly. Hany raýaty gollaýan bolsaň, ynha, golla-da meni. O näme üçin meni ondan oňa o sprawka gerek, bu gerek, o gerek, bu gatnadyp ýörsüň diý. Ýazyp berýän göni üstüňden diý. Bolýa watandaşlar sag boluň, ynha şu wagt ýene 18 minut siziň araňyza gelip gepleşik geçirdim. Talap ediň, hakyňyzy, hukugyňyzy talap ediň. Biz içine girmelidiris. Nesip bolsa, täze Türkmenistany gurarys. Sag boluň, saglykda görüşeliň.